Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi esasan şol maňa bir topar soraw beren ýurtdaşlarymyz bardy. Şo sorawlara jogap bermekçi bolýan. Sebäp o sorawlar birinciden bilmek üçin ören wajyp, ikinciden ol maňa birinji gezek berilen atda ýa men ýoldaşlarıma ýa başga bir ýerlerde şol hökümete garşy bir zat diýsek ýa Orsiýada garşy bir zat aýtsak, ene onsoň derrew alyp getirip mysal edip Amerikan sokýarlarda bizim maňlaýymyzy ene o döwletlerde Amerika näme etdi, bu döwletlerde näme etdi. Ene ahir soňy şu sorawlaryň toplamyna jogap bermeli wagty geldi. Aýtmak zerur, öz bilýänimi, öz görýänimi, öz garaýşymy ene şunu size ýetirmekçi bolýan. Sonra beren dörlü döwürde dörlü adamlar dörlü nickname bilen ýöne men bir içinde medeniýetli diýip hasap edýän ýurtdaşymyz bar. Nickname bilen çykyş edýär, pikirlerini ýazýar. Men çykyşlaryny aşagyny başga bir ýerlerde ýönümli. Bu beýleki adamlar şu hemmejiginiň topbagy ene şu ýanky Amerika, Horsiýet, Hytaý ine şu üçlüniň arasyndaky bar güýç deňeşdirmäni hemmejik zadyň hemme günäni alyp Amerika üstüne atjak bolýarlar ine dünýä mesverindäki iň bir zalim rejim Amerika diýip görkezmek üçin gozgolýan pikir diýip hasap edýän. Hakykatdan hem şu şeýlemi? Ýurtdaşa gelin ine düşünşek bolup görelim. Ine Amerika döwleti hana otaýdy bizden näçe deniz ýa derýa, okyan aňyrda ýerleşen biz olan iş gudurmuşyny gören adam däl, ýaşan adam däl, diňe biz okap, görüp, dinläp bilýän döwletimiz ýöne indi gelin ilkinji nowbatda Amerikadan başlamaly bolsam, Amerika ýa onuň garajdallary ýa onuň hökümeti anyk Türkmenistana näme ziýan getirdi ýa ziýan edip otyr, näme jenaýet etdi Türkmenistanyň garşysyna ýa türkmen halkynyň garşysyna. Barmy şol? Anyk. Ine şol menden sorýarlar bardy, Amerika näme etdi, ol günäkär butaýdy. Ine siz aýdyp berin, eliňizi ýüregiňiziň üstüne goýuň da. Amerika türkmen halkyny näme ziýan ýa zeper ýetirdi? Ine Amerika näme kömek etdi diýilen soraw garşylykly çykjak da. Ine men öz bilýänim aýdyp berin, Amerika näme kömek etdi Türkmenistana? Amerika ilkinjilen hataryna Türkmenistanyň garaşdyrlygyny, öz yktyýarlygyny ine ikrar eden döwletlerden biri. Bir. İkinciden Amerika ilkinjilen hataryna Türkmenistanyň öz ilçihanasyny açdy. 2. Üçüncüden Amerika ýanky şol türkmen studentlerini, ýaşlaryny okutmak üçin Amerika näçe viza berdi, çağırış etdi. 3. Sonra Amerika şol Türkmenistana ilim bilim getirmek üçin bir topar kurslary, ýemeleri, gurulmalary döretdi. 4. Amerika iň gymmatly zat men üçin şo niýasyň ýydarlanan adamlary bar, ýok etmek üçin maşgaralary, şahsiýetleri, beýlekeleri şolary gaçyp atylgy berdi. Diňe Amerikada däl, Ýewropa çykarmak üçin kömek etdi. Men diňe bir adam ykbalyny getirip, Gulgel Almanyýa. Şol emme 94-nji ýyly Aşgabatda ýaşlaryň ýörüşini guran adam biri şol. Ine şol niýal türmäge basanyna şol türmeden çykardyp Gazagystana getirip Gazagystanyň ýygyny ýörüýtip bir samolyot ugrady, bir adamy, bir türkmeni Gazagystanyň Almatydan Oslo, ýanky Norwegiýa ýekejöden alyp geldiler, şo taýda da bejerip ene şol täzeden durmuşa getirdiler diýsegem bolsa. Tuberkulozyň iň soňky stadiýasyna ýatan adam türmede. Ene bir adam onlar çadım, men bilýän, hemmejin tanap oturmaýyn, özleri gerek ýerine aýdar. Şo Amerikanyň kömegi bilen janyny halas eden adamlar. Ol Amerika kömek edip, ol sen tanan üçin kömek eden, sen işini tanan üçin, ýa edip oturan işini bilensen, ýa näme üçin jebir çekip oturanyň bilensen şol kömek edildi. Şol kömek edilen orlarça maşgalalyň arasynda menim bar. Men ýoksam Amerikan ondan uzul tanan adam däl.
Ya şuun içeri solun hiç birisi bilen men yankı taçaklı çörekli gatnaşyk edip oturan adamymdan. Ýöne şol döwletin eden zadyny etdi diýip aýtmaga da gaýrat gerekdir. Ona aýtmak zerurdur. Bilmek üçin eger adalaty dikelçek bolsa. Inni Amerika soňra şol ýanky bilen green kartasy bar, ýa beýle çağırış bilen müňlerçe, yüzlerçe der, müňlerçe Türkmenistanly şu mahal Amerikada ýaşap işläp ber. Ilym alany, bilim alany, ulu wezipelerde, kärlerde işläp beren ýurtdaşlarymyzam azdan. Olaň çağalarym okuwly, bilimli, ýa okap oturarlar bar. Olaň gaty gowzat diýip hasap edýän men özüm şahsy şu tarapda hep irdegi işte eger en atalar gelip häzir kun watan üçin görüşmeselerim, söwüşmeselerim, gyrada oturup göldäp otursalaryň arçy bol. Çağalarynyň ganyny eger türkmen damjasy bar bolsa irdegi işte şolar gelip öz ata watanyna hyzmat ederler diýen men umytdar, ynam bar. Gelir, aýlanır dolanır gelir. Sebäp o toprağın çekici güýji bar, magnetizmi bar. Ön atalarynyň, ata babalarynyň ganyny okulan topragy beýt ansatlyk bilen türkmen taşlap gidýänler. Eger bir nesil şunu şey daýandy, iki nesil namartlaryna da, üçüncü nesil görmeýän, eşitmeýän, dinlemeýän bir kördi lal bolup oturanam bolsa çykar ahyrsan şo nesilden ýanky ýalçy ýalyk bolup ýerine aşagynan. Hana çykyp oturýar, ýaşlymyz geldi siýasata. Ene ýogsam şunu 30 ýyllap tekillediler depesinden. İki tane diktator. Öldürebildim şu milleti. Ya şu milletin erkinligi, azatlygy ýa-da demokratiýa bolan umtulsun. Ýok, ýok, ýene bir gezek ýok. Ýene de aýlanır, dolanır, şu ýaşlar alyp çykar şol döwleti. Ýöne bize şol dolanary döwlet şol serhedi saklap bilsek, galan iş içinde olur öldür alyp gider. Ýene de aýlanyp dolanıp gelýän ýanky Amerikaly gururun. Ine Amerikan Türkmenistany eden kömekleri ýa edip oturan kömekleri. Ýanky tehnika tarapdanam John Deere diýdi, näme diýdi, bir topar tehnikany Türkmenistany hana alyň ullanyň diýip degerli bahasyndan satdy. Ýa-da başga programmalarda goşdy. Ýene de Amerika barp men şu taýdyny sizde bir topar programmalar gurnaýan näse diktatory ýokanak ýa diktaturan peýdasyny der ýok gerek gelip ýüze vurdular. Ýogsam jemgyýetçilik strukturalaryň, insan hukuklaryň, hökümete degişli däl guramalarym açylmalydy, işlemelidir. Eger demokratiýany getirjek bolsak bu şulatlara öwrenäýmelidir. Bu zatlary kabul etmedi. Türkmenistan bir ýapyp duran, dört tarapyn petik edilen döwlet. Hatta ýurdun daşynyň şol özüne laýallayan Ors gaziýet jurnallaryň Niyaz Salyrmady aeroportda barlady. Halkyň birden şulatlar okap, göz açylaýmasyn, aňy giňemesin. Ine Amerika şu tarapda, ine duran ýeri. Amerika ine aýtyp berdim şumal. Müňlerçe maşgaly Türkmenistanyň Amerika göçüm etdi, ýaşap ýörler gülýäli. Ýöne Amerikadan bir adam gelip Türkmenistanyň göçüm edip ýaşanmamy? Ýok. Dene şol ilçihanasyny işgärler diýmesen kim bar Türkmenistan'da? Amerikalılardan. Hiç kim. O gelen iki yaka nevit ya gaz kampaniýalaryň o taýda korrupsiýany görüp hemmezady taşlap çykyp gitdiler. Sebäp o korrupsiýon skema bilen Amerikalılar hiç açan işläp bilmeýär. Olaryň öz hasap kitaby ýöräpdi Amerikada. Sen $100 ogurluk etsen ya korrupsiýa işine bulaşsan senden sonra $10,000 ya $1 milyon edip hökümet jerimesi alıp izin alýar özüňem türmäge uğrady. Ine olum kanuny. Şoň üçin Amerikan kampaniýalary çykyp gitdiler Türkmenistan. Kim geldi ýerine hana o Türkdäkiler ine. Ýa-ni yorgan astynyň ýa tutun ýeňsesinden sewda edip oturarlar. Ne şey diýip Türkmen halkymyzyň ine maly mülküni dargadyp oturýar. Endişe aýdýanyr, ine Amerikan hemme zatlarda günahkarlaýanyr ýurtdaşlar. Ay ine Amerika o taýda uruş turdy, bular basyp aldy, bular eýtdi, bular beýtdi. Gelin ine şol etdi diýilýän aňyrsyny näme etdi, şonun bir düşünürüp aýtmaly halka ýa beren maglumatyňyzy bir esaslandyryp bermeli. O diňe maňa Amerika ýakanak ýa ýokanak diýip beýdip otursaň olum adalatly däl. Näme etdi Amerika?
Mesela gelin indi başlaýyň bir ujundan. Nira geleli. Ha gelinni ene şol Ukrainadan başlany. Ene şumal uruş gidip dur. Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözdi. Ukraina halky ya goşuny baryp Orsiýetin territoriýasyny süsürlene. Aydın şunam adalatyň hatyrasyny. Orsiýet geldi. Başta 14-nji ýylda Krimiýa adasyny ýarymadasyny basyp aldy. Sonra innen bir ýyl boldy ine dolu ýurdun içine çalışadyp Dnepr deriýasy boýunça hem Ukraina territoriýasyny özüne geçirjek bolup oty. 4 oblast eýen. Häzirin bu turuna näme boljagy belli de. Bu uruşyň haçan uturjagy belli de. Enne şutaýda maňa ýüzlenýänler raýdýasy näme görüňiz? Amerikan ine uruş turdup bereni ine Ukraina ýara kömegine diýe, pul kömegine diýe näme edýär? Wah, ýurtdaşlar. Bir ilk baştan bir meselen düýbüne bir seredip görüňe. Amerika şonu etmäge borçly. Velika Britaniýa borçly. Orsiýadan borçly Ukraina kömek etmäge. Näme üçin borçly? 1994-nji ýylyň ýanky 5-nji dekabryna Budapestde şolar ýaly ýanky kabul edildi memorandum. Ýa-ýalaşyk diýip aýdylar türkmençe. Şu 4 döwlet Amerika, Velika Britaniýa, Orsiýet we Ukraina bir ýalaşyň aşagyny, hatyň aşagyny gol çekdiler. Ukraina öz ähli ýadro ýaragyny, atomly ömelerini, ýaragyny meýleti ýüzlenip şu ýaraglary Orsiýada geçirýär. Orsiýadan şolary sonra bölüklep kesip ýok edip aýryp ýa özüne peýdalanýar. Ukrainada ýadro ýaragy bolmaly diýilen şertnama. Ine şoňa 4 döwlet gol çekdiler 94-nji ýylyň dekabryna. Bulardan daşgary şu döwür SS-300 diýip ýanky raketa toplamlary bardy. Daşa urýan baryn ýarym kulpaýkuny diýip. Bularam Ukraina tapşyrdy Orsiýada. Mundan maşada bir topar yaraglar bardy, uçurlar bardy, ýanky ol dalyny bombardirovşykdy ýa-da ýanky raketni. Bir ýadro ýaragyny göterýän şumal Orsiýetde bar. Ine şol samolyotlar Tu-90 bularam ine hemmesi bilen tapşyrdy Orsiýada. 1 milyard, 10 milyard, 100 milyard, bilemek 500 milyard dollarlyk ine yaragy ine şu men ine şolardan meýletin ýüze öwürýän ýönesil bizim döwletimiziň bütewligini, goragyny üpçün edersiniz. Şoňa da 4 bol gol çekýärler. Amerika, Angliýa we Orsiýet. Indi Ukraina bir tarap, Orsiýet beýleki tarap. Indi şu Ukraina garant bolan, ýa-ni kepil bolan 3 döwletiň biri Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözýär. Ine adalet nirde, azy hakykat nirde ýatyr. Başlamyň elinden hemme ýaragyny aldylar, o türkmeniň elinden ýanky Sowet hökümeti gelende atyny, ýaragyny, gylyjyny aldylar. Niýazym soňky olýan awt tüpeňlerine çeli gurban bolan ýygnadylar. Indi näme türkmen çarşak bilen uruşmalar zalimler garşysyna. Ine olama medeni şo. Ukrainanyň dol ýaragsızlandyrdylar. Munyň ol ýanky atom saklanýan ýanky hemme stansiýalaryny ýykdylar, ýumurdylar, hiç zat goýmadylar. Ne deniz flotyny, ne gury ýerdi. Ine weýran etdiler. Ine Ukraina bugun uruşmaga zat ýok. Ştaýda Amerika çykýar. Gol çeker 4 döwletiň biri şol. Ukrainanyň serhet ýa-da territorial bütewligini üpçün etmek üçin. Biri şol, ikincisi Angliýa. İkisen öz borcuny şuňkuny ýerine ýetirip Ukrainany goranmak bilen üpçün edýärler. Olar ýadro ýaragyny bu ýygyna gaýtaryp berenap Ukraina. Ýöne şoňa gerek Orsiýadyň agresiýasyna garşy uruşmagy, gerek birin ok ýaragy bermägi şolar borçly. Hakly hem borçly. Olar meýletin öz kellesine denap gol çeken gol bar 94-nji ýylda. Şu döwletler şonu ýerine ýetirýärler. Orsiýet bolsa ähtiýarlylyk bilen ol 41-nji ýylyň 22-nji iýunyna gitler çolda SSR-iň üstüne.
Ağlıdandan saat 4'tü. Ine Putin'im Ağlıdandan saat 4'te 24. fevralda geçen yıl ine ihtiyarlılık bilen Ukrayna'nın üstüne çözüş etdi. Yalandan men ine Belarus bilen yankı terket yakasını yani harbi turgölleş geçirýän soňam ahly goşuny sürdü. Ine size azı hakikat. Amerika şol 94-nji ýylda gol çeken şertnamasyna laýyklykda kömek edip olaň borjy etmek. Her kişi bir öz gol çeken kazyň aşagyny ähti peýmany bilen durýan bolsa, şonu Amerika şuny edip. Beýle Ukraina urşuny degişli. Indi siz aýdýaňyz, hana gören zatmy bir ýykdy daş töwerekde bir topar Arap döwletleri maňa mysal getirýän. Gelin onu Arap döwletlerinden başlaýly. Libya. Onun sol yankı yol vasıtı Muammar Kaddafi'ni aldılarda 11-nji ýylda halk ayağa galyp nädip horlap zorlap öldürenini gördüňiz öz kartinkada. Muammar Kaddafi kim? Ol faktiski yankı 1969-njy ýylyň märte 2011-nji ýyla çelli 42 yıllap yekelikde öz şahsiyet kultu bilen Libya'nda olunduran adam. Ine diktatör. 42 yıllap hakimet başına oturmak bor mu? Şu kellen şu gadan ýaly bolanlar da o döwleti dolandırmak üçin her bir adama hak hukuk berilmeli. Ýeke özüm men bar dip dolandyr. Soňam näme bar ýa diktatörler. Şol kömekletdi. Bu yönüke yere oylun tapılan kanunlarla so prezident bolayna da kömekletden aňryk geçmeler sebäp adamın aňy zaýlan başlaýar. Ol özüni hükümdar dip hasap edýär. Men diňi öz ýurdum ýa respublikamda men regiony ýa dünýäni dolandyrma hakym ýa hukukum bar. Ýa şuňa men aklym bar dip şeýdip özüni mahabatlandyryp ýa şöhret paralyk ýeldirmesini uçurýar adamlar. Seredin hemme diktatörler şo. Muammar Kaddafi şo. O näme etdi? O üçüncü bir ýemany döredip başlady. Şeň bir musulman dininde duran adam üçüncü bir toplumy döredi. Ene biz Afrika döwletleriniň birleşmesi, biz ine olankam däl, biz bulankam däl. Biz öz başynda bir zat ýöretmeli. Ine öz adından Muammar Kaddafi ýaşyl kitap çykarýar. Kur'an-ı Kerim'in karşılığını özüne ýaşyl kitap çykarýar. Sen eger musulman döwleti bolýan bolsaň, özüň musulmançylygy dogry uýup 5 wagtyny namaz parzyny beýleki zatlaryny ykdykadiýetden berjay diýen bolsaň, o daşyndan saňa ýaşyl kitap ýazmak näme gerek? Ýurtdaşlar, bu onsoň dine sylýarmy? On eden işi. Şol öz başyna Afrika döwletleri Libya aýtmak gerek dogrudan nebit boýunça bir gymmat bahaly ýalňyz ogrundan gymmat sorty nebitin Libya'da çykýar. Ol şo nebiti Amerikalılar satyn alýar, beýleki döwletler satyn şo puly nira ýerilejegini bilmän äkidip Afrika döwletlerine paýlaýar, siz meni gorlan, men size şolary ýal kömek ederim. Öz halkyna da berdi, onu ýok diýip bolmaz. Ýöne ol yekelikde dolandyrdy. Başka hiç institut yok. Men ýaşyl kitap, şonu okar. O Niyaz'ın pohnaması yani. Näme Sapar Murat Niyaz öz başyna oýlap tapdym o pohnamasını. Yok. Muammar Kaddafi'den alam görellezi. Şeýdip men kitap çykarsam, şoňam halky, menem halkym şoň halky ýalmaňa tabiň bolar diýip eden işi. Mugut gadam şo taýdan gelýär. Mugut suwum, mugut kepenim, mugut duzum. Kaddafi'den gılav edeni. Sebäp Kaddafi 42 ýyllap oturan adama hakimet başynda. Niyaz bolsa da Allah Taala 21 ýyldan soň ýygnady öz ýanyna. Size Kaddafi'ň bolşy. Ondan Amerikalılar geldi. Ýurdu ütgötdirer. O taýda da orsiýet bardy. Kaddafi'ň territoriýasyna bir gyrasyndan harby bazy dur. Nebit üçin bolun uruş soňra yarın düzöldi, yarın emetti, o taýdyrys, bu taýdyrys, öz aralaryna tire taýpalar, paýlaşdylar. Nähilim bolsa, Kaddafi ýok. Ýöne, bu taýda Amerikalı günäkär gelip gülýär prezidenti ýokatdy diýip bolmaz, onu edip oturan ýemesi. Siz maňa ýazýan, komment ýazýarlar.
özüňizi külli musulman hasap edýän bolsaňyz, ana şol musulmançylykdan çykyp bine öz başyna ýaşyl kitap çykaryp öz başyna din öğretip we hereket beren adama siz onsoň şonu toňkyn dogry tapýanmy? Ha? Bar ýazylan kitap. On Muhammed Peygamberin ornuna özüň goýjak bolup çalışan adam. O ýerasty baýlyk bolany näme? Bizde de bar da ýerasty baýlyk. Ha, kime peýdasy bar? Şol diktatordan maşa. O komşol. Kaddafiň komşol dine öz awraýyny şan şöhratyny beýgetmek üçin şol ýerasty baýlyklary çemgeleni Afrikalılara paýlady. Afrikalılar aç döwlet, aç millet näme? Bir şolara pul uzatsa, elini uzatsa, sen bizim Peygamberime diýip oturanlar, çokunup oturanlar. Bir Kuveyt'e degişlisi, bir Libya degişlisi. Siriýany alýar. O tağım Amerikalılar bardy, girdi, uruşdy diýe. O taýda Amerikalılar da, o taýda esasy uruş alyp baran Russiýa Federasiýasy. O taýda ýene de Türkiýede öz harby goşuny bilen harby operasiýalar geçirip berýär. Näme üçin olar görüňiz? Siriýan ähli şäherini kuleden ýokardan bombalap Russiýetlerle eýsem kim? Şu SSR zamanynyň galan hemme ol abiýomly bomba diýersen, men harby bolandan bilen zadymy aýdym. Abiýomly bomba diýmek, ol 500 kilo ondan ýokary bombalar bardy. Ora düşen ýerin partladandan soň ol gidip ýatan 500 metr töwere bir zat dik duran bolsa hemme ýykyp ýumurýar. Soňra abiýomly bomba diýilýär. Şola bilen partladyp başladylar. Hani Siriýa tep-teki seredin şäherlerini bolup duruşuny. O näme gelip Türkler bombaladymy ýa Amerikalılar şo taýdan bombaladymy? Ýok. Dağlarına çeli tekilap çykdy Russiýa. O taýda kim otyr? O taýda da ýene diktator otyr Siriýede de. On ýemezi başky ýol başlasy Atalogul edil bilinki ýaly. Gurban bolan ogly ýaly. O taýda da Atalogul. On atasynyň adyna Hafez Asad diýerdiler. Ol ýeme ýanky ýemani şol Siriýany 1971-nji ýyldan ta 2000-nji ýyla amanadyny tapşyrýança şo taýda oturdy. 30 ýyllar. 30 ýyllar öňküsi özünden öňkün ýok edip, özü aldy şo posty. Özü ýekelikde dolanyrdy, ölen günem ýerine ogly geldi. 2000-nji ýyldan bäri Başar Asad Siriýede otyr. Onu halk gollaýan, gollasa bir şular ýaljak, jinnek ýaljak bölegim daş töwere gana Gurban bolan Aşgabatyň içi gollaýşy ýaly daşyny kim bar şol gollaýar? İçinäkiler nemdiňe şol köşe gollaýar, gollamasa galan halk hyzmat edýän halkyň gollaýany gollamaýan biz özümi goýulýar. Ýöne şu ýol bilen oturan Başar Asad. Olam özüne güýç tapman, şolar öz halkyna garşy durmagy özüne güýç tapman, daşynaky güýji Russiýada çağırdy. Russiýada da geregi ýanky bir Siriýan nefti bar. Siriýada baza bar. Russiýadynky. Ýoksa Russiýada näme nebit gitmi? Gaz gitmi, toprak gitmi. Gurýaryň altydan beri dünýäde Russiýadan eline. Näme bar Siriýada uruşmak? Ya şo halky bombalamak. Şo bombalanan halkyň içinde de bizim şol türkmenlerimiz bar. O näme bilip bilmezlige salam bolýar bu. Şo türkmen kümsükligimiz mi onda? Bara müňlerçe tygyrly. 10 müňlerçe, 100 müňlerçe Siriýaly hany wepat bol. Galany mene bir topar milyonly bossun bol Türkiýe geldi. Olaram bugun kun ýagdaýyny görüp oturdum. Türk döwletiniň, Türk milletiniň gelen ýanky bir betbaatçylyk derali, ýanky ýer titremeleri aly. Bularam öýsü de uzarda diýişdi galan gatky. Siriýanyň ýagdaýy şol. Bu taýda näme şol Hafez Asady getirip Amerika belledim ya oň ogly. Ýok. Başda Sowet Soýuzy, soňra Russiýa. Taýda partiýaňyz bar bolsa Siriýa bardy. Hani Putin şoňa gönüp durun. Näme üçin hem şo taýkoşanak gitdim. Russiýa nerede, Siriýa nerede? Beýle ki başga ýerine geçeli. Irak alalım. Siz Irak'a mı getiriyor? Saddam Hüseyin. Oğlum diktatör. Ha? Ya yok mu? 79. yıldan ta 2003. yıla çeldi.
Hasaplap görün 24 ýylla ýekece özi ýekelikdi ene Iragy dolanırdy. Ol diňe ol 79 diýip hasap edilýärde ondan öňem bar ýöne resmi ýagdaýda ene şeýdip geldi. Näme etdi? Onu ewu ene olam so nevt baýlygy bilen ene soňa ýemetip götürne bilmän ol goňşularla uruşup başlady. Başta İran bilen uruşdy. Sonra Pars aýlagyna uruşdy bi. Sonra ahyrky netijede Kuweyt'in üstüne çözdü. Bu şular ýazjak bir jinniwancı döwlet Kuweyt diýilýär. Oňa goşunama ýok. Ene bir günde şu Kuweyt'in hemme nevit wişgalary bar. 2000 sanymy, 4000 sanymy. Şunun hemmesini partladyp owatlatdy. Ene Saddam Hüseýin'de. Muňam gara tütsesi bütün planetany tutdy. Ondan Amerikalılar goşun sally ota. Kuweyt olan partneri. Haýyş etdiler sally. Ene onun sonra tutup eden cinayetler için 2006 yılda atıp öldürdüler. Tribunal bilen. Hana yine bir Saddam Hüseyin. Ola mine şunça yıllar hakimet yeke kısımlarına pençesine saklar. Halkını kül etti. 2'e böldü, 3'e böldü, 4'e böldü. Bir zınnarlarda 10 milyar adam öldürüp yok etti. Suutsuz mesela. Yine bizim niyasımız kimden görerli aldık? Yine şundan görerli aldık. Ve zınnarını da öğretti. So tayda gıynap, zorlap, adamları horlap öldürdüler. Yine Saddam Hüseyin'in medeni işi sordu. Inni şu tayda da Amerika günahkar welýär. Şu halkın içinde, üýet içinde şunça narazylyk boldy, şunça milletler kırıp öldürdüler. Bar hemmejigin suutnamasy. 90-njy ýyllarda, 90-njy ýylyň başynda akylna nadaşan diktator öz başyna şol ýanky himik ýaraklary döret başlaýar. Onuň ullaryny Kürtleň garşysyna näçe min Kürt maşgalasy, çağasy, çuğasy bilen obalary partlatdy. Müňlerçe adam wepat boldy, garajdan adam harby edel. Onun biri şunu saklamalıra. Mına meçe verýän, mına gollap verýän orsiýet, SSR bilen orsiýet soňra ine şonuň garşy durmaly biri gelmelidir. Ine beýdip, ine şu taýda ine Amerikan eden işi şol. Ýöne o Amerikanlar asana Iragyň öz suud eden jenaýatyny ýüzüne bazardadyp basyp etdiler. Bir ilki baştan bir zat diýmezdim, o zal bu zatlaryň bir taryhyny öwrenmeňiz zarur. Ýurtdaşlar, men size minnet bilen aýdamak, mesela düşünürjek bolup aýdýan. Ýöne o saýtdan bu saýta, o gurrundan bu gurrun edilýän gurrun barady, ýa söhbetdeşik barady, söz açanda ýöne mysal getirýän, hana ol eýtdi, Amerika beýtdimi, näme etdi, näme üçin onu aýdanyzlar. Aýdyň özüňiz fakt bilen. Näme üçin şu aýdylan zat barady, gurrun eden zatlar, ýöne Amerikan üstüne goýýan der zatlar. Amerika barada men atdan şu son kışkışında yeke sözüm aydama. Siz getirýäňizi Amerikan sokýan. Öz watanyňyň problemasy bardy, näme üçin gurrun edesiniz gelen ha? Edýän bolsaňyz ine ýüzüňizi açyp çykyş edin. Açman çykyş edin. Ýöne Amerika. Aly bilmedi ýagyňyz Amerika bolla ýurtdaşlar. Himmäňiz diýmez, içinde şol ýörüte, şol orsiýadyň tarapyny çalyp ýa tutup haw näme diýjenler, haw wagtçaga kalk söýünerdiklerini oglarlar bilen urşamyzy. Ýöne men onu dilime getirmeýin o sözü. Ine sizin kim şol bolýar? Başga diýere zat tapmasyn, hana Amerika şeýle. Hana bolýar, indi gel haq olaýmyza geleli. İran döwletini alany. Goňşy döwletimiz. Musulman döwlet, İslam döwleti, İslam Respublikasy. Näme bolýar o taýda? Türkmen şäherimiz şu taýda, deňiziň tarapynda. 4 milyon goly türkmen ýaşap, men bilýän. Şolar şu neçeli öz ene dilini okumaga, ýeke mektep açmaga ursat ýok. Şol türkmenler öz ene dilini nesilden nesile, eneden atadan çağalardan aktıklardan çowurlar şeýdip öz dilini, medeniýetini saklap gelýän milletimiz bar. Ene siýmiň aňarsyn, ilerki türkmenler. Haýyş etdiler. 90-njy ýylda, 91-nji ýylda men parlamentde kal. İran hökümetine ursat bermiş olara. Şol Mahtumul Paragyň atasynyň goýana ziýarata edemez dedi.
Sondan sonra parlamentde de gozladyk bu mesele. Bir diplomat ýollar üstüne. Ýok. Gaýtan tersine etdiler. Türkmen sakran Mazandaran diýdim. Bir zatlar atlar daktylar o. Ýetdiler o adyny. Getiribem şol Eýran başga künçleriniňki dürli milletler getirip Türkmen sakra göçürip şol ýaşadyp başladyr. Türkmenleri garşdyrmak üçin ýa arasyna başga milleti salmak üçin. Ozal kompakt oturan, koçumlaýyn oturan bir milleti şeýdip, hani asimiler yani. Assimilasiýa diýerler de. Ine Eýranyň şol o bir tarapy. Näçin olara gelip Aşgabatda Pars mektebini açdylar. O Niýasyň o Dogan okaşany var şu döwür Arabstanjany. Doganyň diýer Arabstanjany. Niýe dersiň Doganyň bolýar? Ine Doganyň diýip getirip onu Pars mektebini açýar Aşgabatda. Eýranda bolsa ýa-da Türkmen mektebi. Adaletmi şol? Ýa-da hana şol iki sany zalim diktator musulman tarap Mekke'ye gidip geldiler. Koşadırlar içine hacı boldy. Eger siz İslam devleti bolýan bolsaňyz, İslam straży islamskow porядка diýdi, ýa-ni ortadan aýtsa, İslam dininiň goragçylary bolýan bolsa, bar da olaň ýöregde şo goşuny bar, eller, düller, dürrelşe öz halkyny saýgylap berer. Näçin siz saýgylanyňyz iki diktator ýa oň neberesini? Ýa ýeki ýerde çykyş etdiňizmi? Sizin şu edip oturan İslam dinine şek getirýärdi. Ýok. Hani Niýasa oň üstesine gidip şu Mekke'de kanyakdan doýup gaýtdy, şo taýdy. Söz berdi men azmanly. Azmadygym şo. Ine teresen bir emede bir dinen bir siýasaty bir döwre öwrene keldi. O ýa-da bu kördäkin ilmsiz bilimsiz garan halkymy şol bir zat diýse dogrumy şulara şu wezipe Allah Taala tarapyn berilen bolmaly diýip şonuň ünlüýänçileri bar da gapdalyň oturan kelleli. Şulara tabyn bolmaly. Allah tarapyn berilen wezipe diýip. Kim beripdir oňa Allah tarapyn? Allah tarapyn berilen bolsa ýa jan berende şo janyňa malar Izrail ugrady. Başa arada duran adam mı? Ine bilen oýnap oturan oýny. Sizem gelip aýdýanyň Amerika nämetdi, Amerika söz. Reza Şah Pehlevi döwründe Eýranyň böyle ýa durmuş bardy. Dünýäwi mektepler, institutlar, universitetler bardy. Onsoň siz Pars döwleti bir ýöne döwletler o gadymy medeniýet. Bizim hemme geçmişdäki ýazyjylarymyz, şahyrlarymyz hemmesi şu Pars dilinde ýazylan. Şanymy? Edebiýatyň bir ýemesi poeziýa ýa-da goşgyda şu hemmesi ozal Pars dilinde ýazylar. Sebäp lafızly, düşnükli edilip beýan edilmäge mümkinçilik berýär şol dil, ýa şol medeniýet. Innem getirip mollalar hemme zady boladylar. Ben bolmuşsun ýa bolmasyn diýemek. O din her bir adamyň öz şahsy işi. İstese inanır, istemese inanmaz. Getirip sen öz pikiriň beýnisine goýmalyan zat ýok, sen öz pikirini aýt. Isle kabul etsin, isle kabul etmesin. Ýöne şu aýdanda pikirin bir aýdyn aýt. Öňe olar şon şeýden ana plan asyrda şu zatlar ýazylyp şunu etmeli. Biz bagyşlan ýurtdaşa biz 20-nji asyrda ýaşap görsäk. Teredin elinize telefonu bir-birini görüp görleşip bolýar. Şu zatlar barda 20 ýyl ozal aýdan bolsa bar sen ýeriň ornuň dälhanada diýerdiler maňa. Bir ýazat mümkin däldi. Ýöne mümkin. Inni biz şu döwre bap ýaşajak bolmalyjak bolýar. Ýogsa biz ilmden, bilimden eýe mahrum edildik. Inni sivilizasiýanyň dünýäden gyra taşlansak ol jungulda götü ýalyňyz türkçe gap beren halklaryň birçe de bolmaz. Ýöne daş töwregimizdekiler iýip gotarar bizi. Şoňa dogry düşün. Ya birinin kapısına kul Taliban olup ölüp gitmeli şuma Türkmenin 60 götürün Türkiye'de Taliban olup görse. Ya da biz öz devletimize, milletimize eýelik etmeli var. Men size şu zatlaryň üstünden şunu düşündireyim diýdi. Şoň üçin Amerika, Angliýa, beýleki Ýewropa döwletleri Ukraina kömek etmek borjy, ýene bir gezek borjy. Olaryň şonu edip otur. Men sizin hemmäňiz razylaşmaýanlar, hemmäňiz hana Budapest referendumuna emesini memorandumuna 1994-nji ýyly gönükdirip biljek. Bar alın okan şu taýda näme ýazylypdyr.
Bolýa ýurtdaşlar bagyşlan wagtyňyzdan kän alym. Saglykda görşelik hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturum.